Gussam bilen şatlygymdan ýogralan, ýalana berimsiz gülmem käşi. Ýetimlikden iki egni ýagralan günlerimden geçip gelmem käşi. Joşan çağım meňdäp däli sillere, soňra nile dönüp diňmem käşi. Sesim moşup parasatly illere, munnu öz-özüm ýeňmem käşi. Yanan arzularymyň gyzyl oduna bagyrymy oýkolap köýmem käşi. Alkyş okap Mehremeneň adyna onu jandan edip söýmem käşi. Açyp dürli kitaplaryň gatyny, akyl guýusyny gazmam käşi. Çapyp bir ýaban ilham atyny, sözlüň asalyny ýazmam käşi. Uzaklaşyp kä oturan ornumdan, kätede ýyzyma dönmem käşi. 9 ay, 9 gün ene garnyndan çykmany gyssanan dünýäm käşi.